Salam qadırlı vatandaşlar, salam mehriban iyileşler. Bugün sentyabrın 19-ı Yelizaveta 2-nin şuun jetedinin yeri berilen A yoğulun günü sentyabrın 8-i. Ne bu a Yelizaveta 2-nin atavavaları kimler bolupdır men bir qıskaça şabarda gurun vermekçi. Endi a yatan yeri atwursun diýmek isleýän.

Қа George Джордж алтын джи, ян ка Елизавета өз ян ёлоши Филипп Африкада турда Африкада гэдэрэншда вақти идэнна йогу лия. Шоннан сонгам, ян ка Срочни королева, karalewa dip uhm aglan edilia. Tewavi maşgalada iki tan çağa bulun ulusi Elizabeta kiçitem Margarita. Inni ulusi uh, uh, yanqi Elizabeta iyam qaqat yoğulun vaqtı ellikin jil iyam durmuşa çıkanini. Durmuşa çıkan yili 1947 jil ila çıkti. Uh, Filip ila öylenini. Filipin <Tipp> ödi Greciyanın prinsip olun son yankı bile ölününün son bile Angliyada yaşap başlayalar. Inni bu Yelizavet ikinci ta şo tahta 30 32 sani suverenitet yankı suverenne yankı karalevalık ediye şahadalık ediye

atasının ecezi nimi vol ya Victoria Victoria Karaleva, yangi Anglian Karalevasi, Victoria Adibelli Karaleva, olam kop yilla Karaleva vol otrun, yanlishmadam 64 yil Karaleva vol otrdi, te ulyan chabarmo 91. 1836 1830 6-njy uh, ýyldan ta 1900 nji ýyla çenli Karalewow ul oturdy. Onu ogly ýenki Viktoriýanyň adyndan Viktoriýany äh ýaş wagtlary durmuşy okay. agyr bolýa, tebigat ýa-da ýolynyň ýolundan ejetülen bulara köşkden çıkarıp bir komnatda yaşa diya berilmeli pasobiyalari yankı karalevski karalevski maşgalalarda pasobiyy tölün ya da her bir maşgalacilinlerini ini şonunum zordun şonum zordun ber yankı kötüya bermen onun son Aleksandr ikinci yankı rasiyan imperatri baranna Uh, yürüytü Victoria bilen

e, kim naslednik bolsa şo geçmel trona men tatı. Ne so e, Victoria geçiye geçmesini e, geçiye yönü da kan rol ulu rol oynap bilen Onu şol döwürlerde 18 yaşly yaş gyd wagty Alexander II yani e, nime Nikolay Nikolay II-nin dedushka da atasolya.

Halyagda yi ervet bol blap keç bolup. Ondan son Viktoriani Alberti başka bir oğlan bilen, prins bilen tanıştıryalar. Son bular öylönye. Uzuk ömür bile yaşayalar, o yaşayalar, doktanam çağat bol ya. Nishol çağalarının biri, son yank alis

ikisi Alexander II bilen Victoria öýlenmäden soň ýöne bu soňun çağalaryny ýa-ni bir-birlerinden alyşyp berişýärler. Gudo bolýarlar da gepiň gysgasy. Başda öýler öýlenmeli, öýlenmediler. Ýöne soň çağalary, çağalary, agtyklary ýadyn alyşyp berişip bolar gudo bolýarlar. Onuň şol Alistan Alisa'dan Alisa diýip aýdyň. Alisa'dan soň oğly Alfred diýen oğly Viktoriýanyň şol Aleksandr II-niň gyzyna öýlenýär. Ýa-ni o gyzym bir diýer galan ýekeje gyzy bar. Oğullar ba, emma gyzlarynyň bir sanjak gyzy diýer galýa. Şo Aleksandr II-niň şo Viktoria Gowniýetnän gaýdan ýygdyň, soň öz gyzyny Viktorianyň oğluny Alfred diýen oğluna berýär. Onun soň onuň bir gyzy bolýar, ýa soň bular ýene gudaw bolup çykyp gatnaşýarlar, alyşyp berýärler. Inni uh, yani ki Elizabeth uh, gelsek uh, Victoria nu uh, 90-njy çağa Şol çağalarynyň uh, Edward dip ingly um, yani ki inglysy Victoria dip bergi bolýa uh, soňdan. Bu şadadalyň maşgalasy näýeli? Bir-biriniň atlaryny öl uh, meseleleri daq berýärler de, yani ejesi gyýdyna daq ýalar, näme gyýdy bolsa ýa oğlu bolsa şolary ýaly. Uh, atlary alyşyp berişýärler. Şoň so, üçin ýene Viktoriýanyň öz ýa-ni öz çağlarynyň da Viktoriýa atly biri de uh, Edward, de at bir gydy bolan. A emma ikinji çağa ýa-ni Edward, oňa so, Edward 7-nji at berýärler. Edward 7-njiň 7-njiden bolan ýa-ni 16 6-san çağa bolýar Şol Edwardyň 6-san çağa bolýar.

George Bersinji yeni de tahta geliye. Ondan son Edward 7-nji, 8-nji gelýär. Edward 8-nji. Blom maşgalatyny, ýa-ni şahadatlyň uh, maşgalatyny, öýlenen, öň öýlenip ya ýa öňdürmüşe çykyp aýrylyşan, uh, başga nämeler bilen öýlenmek ýa durmuşa çykmak bolanok, sebäbi bulorun uh,

näme diýil ýa-ni pasopia ýa ýene ýatron ýa bir patagta minmek şular ýaly benefitlerden din ýaly aýry ýaly soň spisekden adam çydyalarda soň şular ýigiderli patagta geçmen bolsa şular üstü çydylyada şular şol Edward Efekinji bir ýum durmuşa çykyp aýrylşan bir bilen öýlenýär şol sebäplim. Uh, tronu uh, bolsa bir 5-6 ay diýen ýaly oturýar. Uh, ýa-ni tahtda. Ondan soň uh, uh, karar ýa-ni uh, yerli bolan parlamentan marda şolar kar karar çykaryady. Beýleki soňky uh, ogly bar, uh, Edwarddan soňky George 6-njy. George 6-njy berýärler. George 6-njy şo maşgalada ikinji ogly bolýar. Birinji Edward, ikinji George 6-njy. Son yine 3 saat çağatı, cem 5 saat çağatı olun. Onun Mary Beer'nin adı Genry. Onun şol George 6-ci Yelizavet 2-ci'nin kakafi. Bulum gulluk ediyya, nemede, armiyada gulluk ediyya, harbi bol. Onun son yankı 1952-ci yilla yoğullu diyanim, ina şu George 6-ci. Елизавета 2-нин кагаты. Ошо Елизавета 2 1947-нче жылы Филип менен үйлөнгө. Ондан соң трона кечмелем, я кагатынан соң Шоболиясы жана башкаларда башка эркек чагы доголмая. Дине Елизавета менен Маргарит кичи жигит бар. О Маргарита 1930-нче жылда доголя, Елизавета да 1926 жылда 4 жаш араларын тапалып бар. Ni uh, Margaret'e gelsek yankı Elizabeth'a'nın ikinci cigisi yankı kör, uh, körpe cigisi ol ya da Cem Maşgalı diksancı qiydi bol ya oğlu olman son bir yankı ayrılışan ödün 16 yaş var bir yigit bilen halaş ya o yigit uh, yankı Peter bol mola adi yankı bana deyib nime diyada, yan ki hudri diya, ma nga durmusa txik diyip baxa aisha diya, ma yan qaytismi alay shada dala nga bir uylenip ayarilshan bilen durmusa kurmak bolona, buna qarxat txik ya ahli, parlamentam, yan ki yalizavetida xoat, ahli, şata da ýany korollewa bolup oturandan soň bolam garşyçyk ýa. Fienni ýa garşy diýýär meniň jaşyň dogrusyň Soň parlamenti täzeden haýş edýärsiň diýä. Emma parlament bu möhürüp berenü, size ähli bähbitlerini ýitireceğini, ýetireceğini bilýärdi. Onu şonudo Yelizawet, ýany Margarita şonudo görüşýär, köp görüşýär. Şawef føýügüniň uruna ýany Piteri soň Çoğu durmuşa çıkacak bolup köp görüşi. Emma iň soňda başa barmandan bu näme diýe? Güni ofitsialny ýa telewizionda çykýan diýe de sesini ses ýazgy berýär. Men niýe ýa-ni öz öýümden ýüzlenýär ýa-ni ýene-de

surat ony faylasy nesy nesy e başlan Goryan net nesy Goryan suratony Margarita adi Elizaveta onu köpçejigti yedenkeçejigti O gudan gyd bolan hemmek hemmeler tarapından halanyp söýülen gyz emma durmuşy şoň ýaly pajygaly ýagdaýda geçýärde soň bunu Wikisan çağat bolýa bir ogly bir gyz bolýa soň durmuşynyň täze soň durmuş diýen başga başga durmuşa çykmaga ol Peter 30 soň durmuşa soň köp içgä beren soň köp sigaret çekenden soň Ükünü zayliya, qaraz köp balinçalarda yatya, operatsiya bolya, ükünü dadyny bejerdi. Onuň soň 1970-nji ýylda bu adamdan aýrylýar, şonuň soň ýagdaý hat <muchas> beterleşýär, bir kuş sapar insult geçirýär. Onuň soň 2002-nji ýylda aradan çykýar. 2002-nji ýylda aradan çykýar. Bu aradan çıkan vakti yani Elizaveta'nın bu Margarita ikisinin hem diri. Kakaları yani George 6. ve 12. yıla diyor oğulya. Ama eceleri ecesinin adam Elizaveta. Ejeleri olsa ta e, şu kıyıdı yoğulyan çadı yaşaya da şu kıyıdın yoğulundan son kıyıdı bu kıyıdın cahile mana geliyor bir, bir yaşına kıyıdın ya, ondan son öyüze bir 5-6 kepteden soň özüm ýok bolýar. Şo ikisem bir bir ýylda ýok bolýar. Ana şolary ýaly bir bu güýdiň a durmuşy paýjygaly ödüm Elizaveta da gahary diýdi mäbi. Elizaveta da ruhut bermedi durmuşda durmuş şeýle rahat Ne vatandaşlar <laughs> ne bu ne Yelizaveta ikinciinin jaylanan günü <laughs> şuat günü efirler gidip duranlar <laughs> eklenik kanalınızda girip görüp bilirsiniz Yelizaveta'nın şu gün yere berliyan günü şu George Chapel diyen yankı ödlerinin George'ları var yankı mitcidleri şu yerde jaylan ya bulan hem mesem geçen yil adamsi yollu yankı Filip yoğulunudu şu ýerde çaýrydylar görnüşi bilen. Näme watançylar, menim ideýarasyny diýmek isleýän Elizabeta 2-nji. äh meniň bilýän şu taryhymda in köp karalewstwoda ýmky şahadatlyk usrun, ýalmaşgala diýen ýalmaşgala şu Elizabeta 2-nji. Mununy beýle uzak wagt äh öz adam bolmady. hiç bir uh, uh, karalestva maşgalalarda da bular uh, uh, yani uzoq vaqt yani taqta oturan şadada bolmadı. Mening bilýänim şeýlere belki siz bilýänsiňiz. Ine şolary ýaly watanlar şun şudatlar barada bir etgäçe aýdaýyn edim. Gurum gelip çykyşyny, gelip çykyşy barada. a görüşüňizde alle Rossiya ýa-da Romanowlaň maşgala tülenim bu daçylyk gatnaşyklary bar iki dem garynaş Näşe lirak Polia onu Saulu ýene de görüşürs